Türkmenistanyň orta mekdeplerinde okullar tamamlanyp gutorduş synagları dowam edýärkä, iýun aýynda ýurdun ýokary we orta hünär mekdeplerinde nowatdaky para almak mögsümi başlandy. Ýöne bilim ulgamyndaky çeşmeler we enatalar bu mögsümiň başlanmagy bilen tas tamamlanyp barýandygyny hem aýdýarlar. Bu ýagdaýlar barada Azatlyk radiosynyň habarçylary maglumat berýärler. Habarçylarymyz şu ýyl ýurdun käbir ýokary okuw jaýlarynyň okuwa kabul etmek üçin dalaşýärlerden soraýan parasynyň möçberini anyklamagy başardylar. Olaryň maglumatlaryna görä, paranyň möçberi okuwyň görnüşine we bölümine görä üýtgeýär. Büdjetiň hasabyna ýokary bilim aljak dalaşgärlerden alynýan paranyň möçberi 300 000 manatdan 2 milyon 500 000 manada çelini ýetýär. Bu görnüşde okuwa ýerleşen dalaşgärlere her aý talip haky tölenýär. Diýip ýagdaýdan habarly çeşmämiz 7-nji iýunda beren maglumatynda aýtdy. Bellesek bu serişdeler ýurdun Merkezi Bankynyň alış-çalış kursunda 85.700 000 Amerikan dollaryna, Garabağdaryň narhynda 16.500-138 000 dollara barabardyr. Medisina fakultetine okuwa girmek üçin dalaşgärlere 600 000 manat, yuridika we Milli Howpsuzlyk Ministrliginiň bölümlerine okuwa girmek üçin 2,5 milyon manat para kesildi diýip çeşmämiz bellidi. Ýagdaýdan habarly enatalar we çeşmelerimiz ýokary okuw jaýlarynyň şertnama esasynda okuwa kabul etmek üçin dalaşgärlerden 120 000 manatdan 200 000 manada çenli para soraýandygyny hem aýdýarlar. Bu serişdeler ýurdun Merkezi Bankynyň alış-çalış kursunda 34 000 bilen 57 000 Amerikan dollaryna, Garabağdaryň narhynda 6.511 000 Amerikan dollaryna barabardyr. Bu görnüşde okuwa kabul edilen dalaşgärler ýylda 20 000 manada goly okuw tölegini hem tölemeli bolýarlar. Olara talip hak berilmeýär we olar umumy ýaşaýyş jaýyndan hem peýdalanyp bilmeýärler. Olar aşgabatda kireýine jaý almaly bolýarlar we ol hem her bir talip üçin her aýda 4 000 manada düşýär. Diýip ýagdaýdan habarly enatalaryň biri aýtdy. Ýöne habarçylarymyz ýokary para möçberlerine we ýurtda dowam edýän ýiti ykdysady krizise hemde giň ýaýran işsizlige garamadan ýokary okuw jaýlaryna girmek üçin dalaşgärlerden para almak mögsüminiň başlanmagy bilen tas tamamlanyp barýandygyny hem aýdýarlar. Paralar alınıp tas boş yer galmady. Ýurdun ýokary okuw jaýlaryna okuwa girmäge synynşan dalaşgärler juda kän diýip çeşmämiz aýdýar. Habarçylarymyz ýokary okuw üçin raýatlaryň daşary ýurda çykmak mümkinçilikleriniň bu ýyl hem tas ýokdugyny, şol sebäpden içerki ýokary okuw jaýlaryna isleg bildirýän dalaşgärleriň sanynyň juda kändigini hem belleýärler. Türkmenistanda pandemiýa sebäpli çäklendirilen halkara uçur gatnawlary henüz hem dolu güýjünde dikildi. Yarım resmi hökümetçi neşirlerin maglumatlarına göre häzirki wagtda Türkmenistan uçur kampaniýasy Dubaya we Kazana hepdede bir uçur gatnawyny amala aşyrýar. Ukrainada okumak mümkinçiligi hem puja çykdy. Günwataryň Russiýa hüjüm etmek ähtimalyndan gorkýan enatalar öz çağalaryny Russiýa hem uğratmakdan ýaýdanýarlar. Ertir näme boljagy nämälim diýip enatalaryň biri aýtdy. Adatlyk ýokary okuw jaýlary üçin soralýan para berim boýunça Bilim Ministrliginden kommentari alyp bilmedi. Adatlyk Türkmenistanyň çağalar baglarynda, umum bilim berýän mekteplerinde, orta hünär mekteplerinde, ýokary okuw jaýlarynda ýa-da haýsydyr bir edara kärhana işe kabul edilmekde we beýleki uğurlarda giň ýaýran para berim barada ýyllar boyu habar berip gelýär. Türkmenistanda para berim sebäpli işe ýerleşip bilmedik raýatlaryň en çemesi bilen söhbetdeş bolan habarçylarymyz ýurdun käbir pudoklaryna işe ýerleşmek isleýän hünärmenlerden talap edilýän paranyň soňky aýlardaky möçberleri barada 7-nji iýunda habar berdiler. Şonda habarçylarymyz Türkmenistanda işe ýerleşmekdäki paranyň möçberiniň 14 000 dollara çenli baryp ýetendigini we onuň dollarda ýa-da dollaryň Garabağdar narhy boýunça manatda talap edilýändigini hem aýtdylar. Türkmenistan halkara guramalarynyň korrupsiýa baradaky hasabatlarynda iň yaramaz orunlarda ýerleşdirilýär. Transparency International guramasynyň 2021 ýyldaky korrupsiýa garaýyş indeksinde Türkmenistan 180 ýurdun arasynda 169-njy orny eýledi.